Assalamu alaykum, mehribany illeşler. Edi watandaşlar, berkarar döwletimizden täze ýamynyň galkynysy döwründe päham paýhas ummany magtym bolup Pragy ýylyna bizden her biriňizde berk çan saglygyny, maşal awadançylygyny, ýurt parahatlygyny tüýsürekden arzu edýär. Bide şeýle berkarar döwleti, täze ýamynyň galkynysy diýip adlandyrylan beýik zamanany peşkeş beren türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, ýurt başçymyz arkadaly gahrman serdarymyza köp sagawalsylar aýdýar. Mehribany illeşler, şolar ýaly ýagşy niyet arzuwlarymyzy ýaýlymyz bilen size ýollap, köňlüm elkem owazlar atly aýdym sady gepleşmegden ýene bir sany size ýetirýär. Mehribany illeşler, edi watandaşlar, ene bilşimdi ýaly Türkmenistan diýarymyzyň her bir toýly günni bagşylaryň, aýdymçylaryň, sadanlarlaryň, dörüçük işgärleriniň dörediýän eserleri munasip orny tapýar. Bide mehribany illeşler, mirat teleýilimine hergedeki ýaýlyma goý berilýän köňlüm elkem owazlar atly aýdym sady gepleşigimizde özüniň ömrüni sungat bilen bagdaşdyran illeşlerimizden buýtançly gurrunlaryny ýaýlymyz bilen size ýetirýärdik. Mehribany illeşler, biz bu günkü gepleşigimizden bolsa Maýkuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky, Daňatar Öwes adynaky Türkmen Döwlet Ýöriýeti Saatçylyk Mekdebiniň Bagtyar talipleriniň şeýle hem Halipa mugallimleriniň buýtançly gurrunlaryny, ýürek arzuwlaryny şeýle hem bilelikdäki ýerine ýetirýän joşguly aýdymlaryny size ýetirär. Mehribany illeşler, bugünkü ýerine ýetiriljek aýdymlaryň esasy özenli bolsa, magtymly atamyzyň dörüçiligine bagyşlan, şeýle hem dünýäniň ýüzünde munasip ornadan beýik şahsiýet, günnogaryň beýik akyllary türkmen halkynyň guýma gursak zekili insanlarynyň biri magtymly atamyzyň dörüçiligine bagyşlan, onu sypatlandyrylýan köp sanly şygyrlaryň saz setirlerine geçirilip aýdym bolup ýanglanýan bagşylaryň dillerine joşgyny öwürlen buýtançly setirleri size ýetirär. Mehribany illeşler, biz bugünkü ýazgymyzda Magtymly adynaky Milli Sazly Drama Teatryndan ýazgy edip size ýetirýär.
Mehriban illeşler, izgi vatandaşlar biz gepleşigimizde Tökütöş arkaly dowam edýäs. Meniň häzirki guruldaşym Maýkuliw adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky, Daňa Terewezow adynaky Türkmen Döwlet Ýuridik Saatçylyk Mektebiniň bagşy mugallymy Islamul Annaguliw. Islamul hoş gördük sizi. Ine gahryman arkadaly gahryman serdarymyň saýasynda milli saat senetimizde, sungatumyzda Türkmenistan döwletimizde geçirilýän her bir bayramçylyklara, toýlarymyza özümizden bir dörejligimiz bilen çykyş etmäge ähli mümkinçilikler döredip berilýär. Netidem özüňiň okuwçylaryňyza, talipleриňize saat sunugadyny bagşylyk ýoluny öwrenjilere özüňiň dörejliginiz hakynda şeýle hem türkmen halkynyň müň ýyllyklарdan gelýän goşa tarda ýerine ýetirilýän bagşylyk ýoluny dowam etdirýäňiz. Şeýle bu ýa pyrtatda bir döredilen mümkinçilikler hakynda şeýle hem döwletimizden bagtyarlyk hakynda söhbet edilende her bir insanyň kalby heýjana gelýär. Bu ýa gurulmagyňyzy eşitdi. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne halipa şähertik ýoluny arkadaly gahryman terdarymyz giň mümkinçilikler döretip berdi. Maýkuliw adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňa Terewezow adynaky Türkmen Döwlet Ýuridik Saatçylyk Mektebine halipa şähertik ýoly giň yerimde dowam edýär. Halipalarymyzdan galan milli senedimiz bolan dutar senedimizde bagşalarymyza ustad halipalarymyzyň we sah halipaň, Orazgel halipaň, Çuwal bagşyň aýdymlaryny hem ýylymyz bilen bagly magtumly atamyzyň aýdymlaryna, şonuň goşgularyndan öwredýäs aýdymlamagy. Arkadaly gahryman serdarymyň saýatynda toýdur bayramlarymyzda we çykyş edýäs öz taliplerimiz bilen. Islamuli şol pehmin paýhadyň ummanyna deňelýän magtumlar tamamyň dörejiligi hakynda söhbet edilende her bir bagşynyň, her bir aýdymçynyň esasy gorny magtumlar tamamyň sözlerine döredilen aýdymlar düdülýär. Ine ýylymyzyň hem şygary gahryman arkadamyň paýhat eleginden eýlenip dürdäne tetirlere düdülen şygyrynyň söz başan biziň ýylymyzyň ady bolmagy şol pehmin paýhatyň ummany bolan magtumlar tamamyň dörejiligine bagşlanan köp sany eserler hem dörejilik işgärler tarapyndan düdülip, şeýle hem bagşylaryň, sadanlarlaryň üstü bilen, kompozitorlaryň üstü bilen şolar aýdyma, sadyň setirlerine geçirilip eýýän bir dörejilik eserine döredildi. Indi mümkin bolsa siziň hem özüňiň talipleriňiz bilen şol dörejilikden söz açýan aýdymlary ýerlendirip berersiňiz. Baş üstüne. Hamlar vatan coşunla bir karar yurt doğru sinirdi.
Çok sağ olun. İslam oly ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin, talipleriniz bilen ine Magtymullah tamamyň döreçiligi hakynda söhbet edeli. Ene şu Magtymul Paragy diýilende her bir sözleri, o bir ýaşlary edep terbiýe, ene şu Magtymullah tamamyň türkmeniň diýen goşgusy, türkmen binasy diýen goşgusy, şo goşgulary halipalarymyz o ürjetip aýdy gidipdir. Ene bizim ustad halipa bagşy Mesah halipa o göze mihmanlar, orazgerler halipa ýagşydyr. Şol Magtymullah tamamyň sözüni aýdymlary aýdy gidipdir. Şol halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlar hep häzirki wagtda mirasyň hazinatyna taklanyp tele ilimlaryň üstü bilen miras teleýän muştaklaryna ýygyderli ýetirip durýar şeýle hem 0580 gyýsa belgisiniň üstü bilen köp sany gelýän SMS-ler arkaly hem halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny mawy ekranda ýaýlym üstü bilen halka ýetirýär. Şol aýdymlara morta häzirki wagtda ýaşlaryň ýerine ýetirmeklige hem eýýän bolsa şol müň ýyllyklardan gelýän türkmeniň bir halk aýdym sungatynyň bir özüniň maňzy süýçüligi bilen insana ýetýänligini, şeýle hem ýaşlaryň diýmek häzirki wagtda hem ýerine ýetirilmegen bolsa, şu günne şeýle hem geljekde şol aýdymlaryň ýaşajakdygyny begumana aýtmak bolýar. Ine şeýle döwletli döwranymyzdan goýunna her bir ýaşaýan illeşlermez türkmen halky döwletli döwranymyzda özüniň alkyşda sözlerini aýdýarlar. Siziň hem arzularyňyz eşitdi. Bize şeýle mümkinçilikler döretip beren gahryman arkadagy gahryman serdarymyzyň jarlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Iýil ýurt bähbitli alyp barýan işleri rowaç bolsun. Köp sağ olun. Arzularyňyz hasyl bolsun. Bizem size döreçilik älemine, aýdymsat älemine diňe üstünlikleriň, rowaçlyklaryň ýaranmalygyny tüýsürekden arzu edýär. İşiňiz ileri bolsun. Gelin söhbetimizem şu talipleriniz bilen bilelikde ýerine ýetiren aýdymlaryňyzy teletomaşaçylaryna ýetireli. Başysyny. Mehriban illeşler, idi vatandaşlar ine berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş diýip atlandyrylan beýik zamanatyna 2024-nji Pähim Paýhat ummany Magtymul Pragy ýylyna her bir günmet üstünliklere wetlenýär. Şeýle üstünliklere bolsa özüniň talyh kalbyndan joşýan buýsançly pursatlaryny döreçiligi bilen halk köpçüligine ýetirýän bagtyar talipleriň gurrunlary bilen dowam edýär. Meniň häzirki söhbetdeşim Maýukly Wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňatar Öwesov adynaky
Türkmen Döwlet Ýöriýete Taatçylyk Mekdebiniň Bagtyar Taliýewi Merjan Oradowa. Merjan, hoş gördük sizi. Ine gahrman arkadağımız watanyň geljegini ýaşlarda öwrýätip belleýär. Arkadaly gahrman terdarymyz bolsa ýaşlary watanyň dayanjyna deňeýär. Şeýle ynam bilen binýat bolan Türkmenistan döwletimiň geljekki nesilleri hakyndaky edilýän aladanyň büýme sürdügini günnelik durmuşymyzda duymak bolýar. Ine siziň hem saz sunugatyny, aýdym saz sunugatyny öwrenmekdäki öwrenji hökmünde şeýle bu ýsançly pursatlara şaýat bolup ýaşaýan. Siziň hem arzuwlaryňyz eşitsek. Berkara döwletimiň täze ýamynyň galkynşy döwründe pähim paýhasym many magtymly Praga ýylynda gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň taýsir tagallalary bilen biz ýaşlar üçin giň gerimli işler amala aşyrylýar. Gahrman arkadamyzyň başlanýyşlary bilen arkadaly gahrman terdarymyzyň dowamaty bilen häzirki wagtda halipa şägirdlik ýoly açylyp berildi. Şol halipa şägirdlik ýolundan biz hem uguralyp mektebimizde halipalarymyzdan öwrenýän aýdymdyr saatlarymyzy bayramçylyklarda ýerli ýerine ýetirip gelýäs. Häzirki wagtda hem ýylymyzyň adyndan belli bolşy ýaly Magtymul Pragynyň sözlerini bir näçe aýdymlary ýerine ýetirmäge sowgat alyp geldik. Bundan akyllar şahyry Magtymul Pragy özüniň ähli şygyrlary bilen, giň many mazmunly goşgulary bilen diňe bir türkmen halkyny däl, eýsem dünýä halklaryny hem özüni tanadan şahyrlaryň hataryna durýar. Türkmeniň beýik ogly, gerçek oglunyň heykeliniň hem Aşgabadymyzy etekläp oturan köpet dagda ýerleşdirilmegi hem biziň talip ýüregimizi hassa joşgyna getirdi bu ýsanlarya, begenlerya. Medeniyetimizi we sunugatymyzy has ösürmäge, kämilleşdirmäge, dünýä ýaýmaga giň mümkinçilikler döredip beren türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlaryny aýtýar. Goý olaryň janlary sag, ömürler uzak tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Köp sağ ol Merjan, arzuwlaryň hasyl bolsun. Bizem size okuwňda, durmuşyňda diňe üstünlükleriň ýaran bolmagyny, Türkmenistan diýarymyzyň toýly günlerini, goşa tarda ýanglanýan aýdymlaryň, saatlaryň bedäp durmagyny tüýsürekden arzuw edýär. Işiňler bolsun. Köp
Edi diýleşler. Biz söhbetimizi Maýkuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňatar Öwezov adynaky Türkmen Döwlet Ýuridik Tahatçylyk Mekdebiniň bagtyýar talebi Merjan Amandurdiýewa bilen dowam edýär. Merjan, hoş gördük sizi. Ene aýdym ýaly owad ýaly owadan dünýämizde gahrman arkadaly gahrman serdardyň saýetinde biz ýaşlara öwrenmäge, öz dörejeligiň bilen çykyş etmäge ähli mümkinçilikler döredilýär. Türkmenistan diýarymyzdan körpe nesillerden başlap ýaşuly nesillerimize çelli türkmeniň söwür ogly Gunnowryň beýik akyllary türkmen edebiýatyna öçmejek ýyl goýan beýik şahyr hakynda söhbet etmek her birim üçin bu ýytançly gurrunlaryňyzy ýaýlym öňüne bize tomaşa edýän ýyllaşlarymyz bilen paýlaşaýsaňyz. Berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynyşy döwründe Pähim Paýhasymany magtymly Praga ýylynda biz talip ýaşlar üçin uly öçmejek ýyllaryň biri boldy. Bu ýylda biz öz başlyk synaty bölümimiz bilen başlar ansambly bilen bir näçe teleradio ýaýlymlarda öz çykyşlarymyzy görkezdik. Olardan magtymlyň sözlerini bir näçe aýdyşyk aýdymlaryny, bir näçe destanlardan aýdyşyk aýdymlaryny hem ýerine ýetirdik. Gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman sevdarymyzyň aýdym sada uly üns berýärligi sebäpli hem altyn asyr bätleşiginiň çäginde geçirilen çaltana bagşy bätleşik hem biz talip ýaşlar üçin aýdym sadaly dawraly bätleşiklerini geçirilmegi biz talip ýaşlara uly ütergi berýär. Aýdym sadymyzy has artdyrmakda we öz aýdymlarymyzy, öz içki dünýämizi, bu ýsanjymyzy halk köpçüligine ýetirmek biz üçin ören bagtly pursat bolup durýar. Şeýle mümkinçilikler döretip beren gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, tutýan tutumly işleriň elimde amara başlyklara betlenmegini talip ýüreginden arzu edýär. Köp sag bol Merjan, bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýar. Bize şeýle mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadaly gahrman serdarymyza her bir ýyllaşlarymyz şeýle hem ýaşlar münkerem alkışlar aýdýarlar. Şeýle alkış bilen akuşlaryň ganat takýan mekany bolan Türkmenistan diýarymyzda bagtyň sallançagydygyna mehek göz ýetirýärsiň. Şeýle bu ýytançly dünýämizde elmydama durmuşyňda, işiňde, okuňda diňe üstünlikler ýaran bolsun, elmydama owadyň joşguly ýaňdan tursun Türkmenistan diýarymyzyň goýnunda. Köp sag bolun. Sag bolun.
Ine edidileşler, mehriban watandaşlar, gahryman arkadaly gahryman serdarymyň döredip beren mümkinçiliklerine netijeli peýdalanýan bagtyar ýaşlaryň bu ýytan şuwrunlaryny ýaýlymyz bilen size ýetirmek bilen dowam edýär. Meniň häzirki gurrundaşym Maýkuly Wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky, Daňatarawe Wadynaky Türkmen Döwlet Ýuridik Tahatçylyk Mektebiniň bagtyar talebi Serdar Annaýew. Serdar, hoş gördük sizi. Ine halipalaryň ýoluny dowam etdirmek, şeýle hem türkmen halkynyň bu ýysanjy bolan goşa tarda ýerine ýetiren aýdymlary halk köpçüligine häzirki wagtda ýerine ýetirmek, şeýle hem halkyň sevgisini gazanmak öýdi bir aýratyn lezzet. Ine şeýle bu ýysanjy pursatlarda bir halipalardan öwrenip gelýän halipa şäherlik ýörelgesiniň dowam etdirilmegi bolsa, gahrman arkadaly gahrman serdarymyň bir ýaşlar üçin döredip berýän mümkinçilikleriniň netijesi bolup durýar. Netidiňem bu ýysanjy gurrunlaryny destek. Berkarar döwletiniň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne Pähim paýhas ummany magtumul Praga ýylynda biz talip ýaşlara gahrman arkadaly gahrman serdarymyz giň mümkinçilikler döredip berýär. Ve şol mümkinçiliklerden peýdalanyp biz talip ýaşlar okumany, bilim almany, uly höwes bilen öwrenýäris, döwretýäris. Mundan maşada hem bizim okuwjaýymyzda bagşylyk synawatyny içkin tärlerini öwrenip, şeýle hem mukamçy kompozitorlaryň, şeýle hem türkmen halk aýdymlaryny uly höwes bilen ýerine ýetirýär. Ýylyň adynyň belli bolşy ýaly Pähim paýhas ummany magtumul Praga ýylyndan magtumul atamyzyň sözlerine bagşlanan, şeýle hem şoluň döredijligine bagşlanan aýdymlar bilen geldik. Men hem öz gözegimde magtumul atamyzyň döredijligine bagşlanan aýdymlaryň biri Ýyller Praga diýen aýdym ýerine ýetirip beräýin. Başsyna, söhbetimizem hasam gyzykly bolardy. Gelip dur bugün toyumuz zamanı iler falan. Nesillen kalbinde götürür bugün şanımız hayra yadiller falan. Seyla durdun her ovuk her şehirde İlim yaşadı yadırmakı bakırlı Mukanları serin göçür sekirli Hayrın ya tutar eller pıran Saçın yar balır pınağın Bir toyumu genyer günler çağırdın Ornumdan tördü ol yar ağırdın Oğun arkadan il baktın vurdun Coş yaraydım sağlanır pınağın Coş yaraydım sağlanır pınağın Şanımız hayrayan iller pınağın Hazır ol yar ol hıyarlar pınağın Köp sağ ol
serdar yerine getirip beren aydymyz üçin elmedama döwletli döwranymyzda gahrman arkadamydan arkadaly gahrman serdarymyň döretip beren mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanyp watanymyzyň toýly gününi bedäp durmagyny tüýtürekden arzu edýär. Inni türkmen agy elmedama birek bilen duşsanna ýaşy niýetlerini arzularyny dile getirýär. Netidiňe arzularyny destek. Bize şular ýaly mümkinçilikleri döretip beren gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza talip ýüregimden köp sag bolsun aýdýan we olaryň jallary, sag başlary dek bundan beýlekde tutýan tutumly işleri hemişe rowajalsyn. Köp sag bol serdar arzulan hasyl bolsun. Elmedama gahrman arkadagymydan, arkadagy gahrman serdarymyň döretip beren mümkinçiliklerinden, şertlerinden netijeli peýdalanyp öz taýlabanyň hunaryň hak eýeti bolup geljekde ulu halipa bolup ýetişmäň tüýtürekden arzu edýär. İşiňler bolsun. Sag bolsun. Mehrbani illäşler idi watandaşlar 2024-nji Pähim Paýhas ummany magtumuly Pragy ýylynda magtumulat tamamyň dörejiligine başlanan köp sanly dawralar, festivallar, forumlar şu ýylymyzda bedediňe bu ýylyň şygarynyň jümleten morta gahrman arkadagymyň eseriniň söz başy Pähim Paýhas ummany magtumuly Pragy ýylyp atlandyrylmagynyň özüne uly many we şeýle many maňdynyň süýjüligi insanyň kalbyna şeýle uly täsir edýän magtumulat tamamyň dörejilig hakynda söhbet edýäs we ýaýlym bilen size ýetirýäs. Mehrbani illäşler, meniň häzirki söhbetdeşim Maýkuly adnaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňatarewew adnaky Türkmen Döwlet Ýuridik Sahatçylyk Mektebiniň bagşy mugallymy Şöhrat Mededow. Şöhrat mugallim, hoş gördük sizi. Ene ýylymyň adyndan belli bol şu ýaly magtumulat tamamyň dörejiligine başlanan şu ýylyň özüne köp sanly çäreler, bayramçylyklar ýygyderli geçirilýär we geçirilip dur. Ene bugunky ýazgymydan bolsa magtumulat tamamyň dörejiligine şeýle hem onuň dünýä ýüzündäki goýulan hormatyny giňden beýan edýän aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Ine şu aýdymlaryň özüne bolsa magtumulat tamamyň dörejilige uly täsir edýär. Magtumulat tamamyň şygyrlarynyň köp böleginiň aýdym bolmagy we bagşylaryň gorunyň esasy bölegini magtumulat tamamyň sözlerine dörediler. Aýdymlary düzmegi özü bir aýratyn. Bu ýa-da gurrun etmäge münasip. Şolar hakda dowam etse, gurrunmady. Dana atam magtumuly Praga hakynda näçe aýtsaň, näçe gurlesen gurla oturmaly. Dana atamyň islendik temadan alsaň ahlak, edep, terbiýe, watançylyk duýgusy
Şeýle hem terbiýeçilik ähmiýetli goşgularyny alsaň islendik uğurda şol dana atamynyň goşgulary islendik bir adama ýol görkezip bolup durýar. Ana muňa mysal hökmüni alsak ana şu ýylmyň adyndan belli bolşýaly. Päkim Paýgat Magtumul Prag ýylyna türkmen halkyna däl eýem dünýäde Magtumul atamyzyň sarpasy has belentden tutuldy. Muňa ana ýurdumyzda şeýlem daşary ýurtla geçirilýän bir näçe amal maslahatlar, forumlar, şeýlem meden köpçülik çäreleri hata aýdyň şaýatlyk edip durýar. Muňa mysal hökmünde de ýaňy arkadaşlar serdarmyň şeýle bir näçe daşary ýurt döwlet ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna ullukan forum geçirilip, onu dana atamynyň sarpasy hassa belende göterildi. Mundan başga da ýurdumyzda bir näçe ajaýyp aýdymlyk çäreler günne aşa diýen ýaly geçirilip durýar. Dana atamyzyň ýadygarlykları dünýä döwletleriniň bir näçetine oturdulyp, olaryň açylyş tawaralary geçirildi. Türkmen halkymyda toýly ýurt, bayramly ýurt, haýsy ýurt güllä besýän bolsa, bagtyar bolsa, şo ýurtda aýdymsaz ýanglanýar diýe. Dana atamynyň sarpasyna bagşlanan bir näçe aýdymsaz çäreler hem ýylymyzda hassa soğuqly geçirildi. Bizim hem mektebimizde bagşalar topary bilen bir näçe Magtumla bagşlanan bayramçylyk konsertlerinde şeýle teleýaýlymlarda dana atamyza bagşlap bir näçe aýdymlar bilen şeýle dana atamyzyň sözlerine döredilen türkmen halk aýdymlary bilen şeýle de mukamçy kompozitorlarymyzyň dana atamyz Magtumul Praga bagşlap ýazan eserleri bilen halk köpçüligine ýetirip durýar. Häzir sizin gepleşiňizde bir näçe dana atamyza bagşlanan aýdymlar sowgat getirdik. Mümkin bolsa şolardan bir ýerine ýetirip bereli. Başlana muallim. Geçmişte şu günde gelecek elimde yürekten töründe var fil pravi. Bir karar yolunda gülle yer etirip ilginin bağıtı yar coşur yar yürü. Bin kaçak yazılyar boldurdu çürük elin içre akıldar fil pravi. Geçmişte şu günde gelecek elimde yürekten töründe var fil pravi. Elim içre akıldar fil pravi. Köp sağ olun muallim talipleriniz bilen ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin. Ne şeýlerek sorag bilen ýüzlenesimiz gelýär. Bagşy bolmak başsa, muallim bolmak başsa. Indi bagşy bolsaň bir ugur bilen, bir ýol bilen aýdym aýdyp, aýdym sasun gotuňy dowam etdirip bolýar. Emma muallim boljak bolsaň, taliba ýa okuwça, öwrenije öz isleýän ýoly ugur boýunça düşündirmeli bolýar. Indi şolar hakynda dowam etdi. Dogry welek geçdiň Serdar. Bagşy bolmak aýratyllygy bir başga bolýar. Muallim bolany ol islendik şol talibiň edip terbiýesine, öz ahlak edim gylymlaryna, şeýle hem şol talibiň aýdym aýtys aýratyllygyna, şol taliba sen bir ýol görkezip, şol talib haýsy ýoldan aýdym aýtsa, hasy ýokmlyğa, haýsy aýdym ýerine ýetirenden şoň sesine boljak. Eserleri, aýdym sazlar saýlap ýol görkezip bolup durýar, emma bagşy bolmak bolsa, ol öz ýerine ýetirjiligiň bilen özüň üstünde köp zahmet çekip, halkyň söýgüsini öz aýdymlaryň bilen, öz sesiň bilen, owazyň bilen, makmalyň bilen halkyň aňyna girmeli bolýar. Emma muallim bolan ol şol bagşylary taýinlaýjy,
yol görkezji bolup durýar. Dogry aýdýan muallim her bir ýerine ýetirçiňem öz sesiniň ýa dörejliginiň ukyp başarlygyna görä teljerliýär. Ine halipalar aýdýar, bir göterim zekin bolsa 99 göterim zähmet ihlas talap edýär diýe her bir işte. Gelin söhbetimizden siz talipler bilen bilelikde ansambl bolup ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy teletomaşçylarymda ýetiräýeliň. Başdyna. Köp sağ olun muallim, ansambl bolup ýerine ýetirip beren Magtymyla Tamamyň dörejligine bagşlanyp onuň döreden eserleriniň ähmiýeti şeýle hem Türkmenistan döwletimizde getiren beýik şöhraty hakynda buýsan şu jümleler ödüne jemleýän aýdymlary ýerine ýetirip berdiňiz. Şeýle aýdymlar aýdylýa, saadlar çalynýa diýmek döwrüň bagtyýarlygy, döwletiň asudalygy, parahatlygy. Şeýle agdy birligiň, asudalygyň, parahatlygyň hökm sürýän Türkmenistan diýarymyzda her bir illeşlerimiz ödüniň bagyt daňyny arzular bilen atarýar. Biz medeniýet soňa dişgärlerine, bagştadanlara, işlemäge, okutmaga, döretmäge, halipalardan gelýän bir näçe aýdym sallary, häzir günüş talip ýaşary görkezmäge döretip berýän ajaýyp mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyza
ähli medeniyet sunugy işgärleriniň adyny köp sag bolsun diýýär. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyň janlar sag bolsun. Tutýan belen tutumly işleri, il wagtly, dünýä ähmiýetli belen tutumlary elmydam rawaj alsyn. Köp sağ olun Şöhret Muallim, aydarlaryňyz bolsun. Elmydama bizem sizden işiňizde diňe üstünlikleriň ýaran bolmagyny, şeýle hem dörejiligi täze gadam atýan ýaşlary hunäre urukdurmakda, olaryň saýlap alan hunärlerini hak eýeler bolup ýetişmekler ugruna alyp barýan asylly zähmetiňizde diňe üstünlikleriň rawajlyklaryň hemra bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Köp sağ olun, işiňizde bolsun. Sag olun. Astığında hançerindir dilim kırağı. Min bir bilbil çektim pınar açılmaz gülüm kırağı. Yiğitlik patlanı çağlap ısqa yüreğimi bağlap. Minliği dip ciğer dağlap ötüptür salın kırağı. Pazlımı yağdır görsün, şadlık içret hadır görsün. Münyasısın hadır görsün, cennettir ilin pırağı. Münyasısın hadır görsün, cennettir ilin pırağı. Dostum gel toy bugün ýagşydan ýagşy. Owazly aydyma saýratyn bagşy. Söýüw bolsun, näd bolsun, aydym saz bolsun, mehribanlyň döwleti ömrü ýaz bolsun. Ene mehriban ýerleşler, edi watandaşlar gepleşigimiziň dowamyna tede getirmek isleýän söhbetleşiklerimiz şeýle hem Bagtyar talyplaryň, Halypa muallimleriň joşguly aydymlary, şeýle hem buýsançly gurrunlary şulardan ibaret. Bize şular ýaly asuda asmanyň astynda, parahat deminiň üstünde, geljegimizde ak taňlardan röwşen geljek alyp barýan türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadagymyda, ýurt başdanmyz arkadaly gahryman terdarda köp sag bolsunlar aýdýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe 2024-nji Pähim paýhat ummany magtum olup Praga ýylyna bize şeýle baky bagtyarlykları peşkeş beren milli liderimiz, gahryman arkadagymyň, ýurt başdanmyz arkadaly gahryman serdarymyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Ýurt pähwetli alyp barýan işlerine hemişe rowajlyklar ýar bolsun. Mehriban ýerleşler, aydym ýaly, owa ýaly owadan dünýämizde, owadan ýurdumyzda tiziň her biriňizde berk jan saglygyny, maşgala öý ojaklaryňyzda agdy berlik, bagyt bagtyarlygyň ýaran bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Edi watandaşlar, şular ýaly ýagşy niýet arzuwlarymyzy ýaýlymyzda bilen size ýollap, bir gepleşigimizde mirat teleýilimiňdäki beýlek gepleşikleri nowaty geçirip siziň bilen sagwallaşýar. Gepleşiklerimizden inlik sallaryny görüşýänçe hoş sag bolun.